Hemmäňe salam oglanlar. Bu gün ýörite haýyşt eden daýhan oglanlar üçin. Gaty kän kommentariýada ýazdylar, holuny gaty görüp ýazanlar amma daýhan oglanlar üçin hiç zat çekeňok diýip. Ýörite siz üçin şu wagt Mary welaýatyna aýlanyp ýörün spes tehnika gözläp. Ýörite satylýan spes tehnikalar. Spes tehnika bolanda bilmeýänler üçin aýdaýyn. Kran bolar häzir, ekskawator bolar, pogruzçik bolar. Obşem uly maşynlar ýaňky Işlegim daýhanlar üçin nary. Ondan soň bu ýer sürýän traktorlar, obşem hemme zat taparys, ýol oňarýanam, näme satylýan bolsa häzir Mary şäheriň içine aýlanyp gözläp taparys siz üçin. Şu wagt Baýramalyň içinde bar eken iki sany, bir sany pogruzçik bilen bir sanak elek traktor pogruzçik karoçe. Gowy düşünýänler üstümden güläýmäň men kän düşünýän däl spes tehnika. Şolar bar eken iki sanak. Olar satlyk däl işleýänçi ýöne üç sany satlygym bar diýdi bir sany adam Merw obada diýdi biziň wideo çekýän ýerimiz bar Soltan Sanjar şo taý Merw obada şo taýda dur öýlänlik aýlanaý diýdi häzir gidip Maryny gözläris Maryny aýlanarys çekeris satlyklar ondan soň onam çekeris wagtymyz bolsa dostlaryňyz bilen paýlaşyň wideony hökman suratda laýk kommentariýa goýuň ýörite siz üçin şu wagt Yssyda gidip barýanlar wideo gyzyklyja bolar diýip pikir edýän. Biz bolsa ýöredik. Siz üçin spes tehnika gözlemäne. Oglanlar pogruzçik şu wagt tamožndan gelen ine şu täzeje paket. Eýesi 40 müň dollar diýýär. Galanam ylalaşyp soraberiň. Serediň näl arassa. Paketdelen hiç hili zady ýok. Ana-da win kod. Düşünýänleriňiz görüň. Hytaýlaňky öýdýän ara pohodu. Şeýle panorama, lýuk hem zat diýdi, karçy full diýdi şu. Iň aňyrbaş komplektasiýasy diýýär. I has gowy düşünýänler ýazyň da şu wagt men eýesine jaň etdim. Nomerini aldym. Nomerini aşakda goýjak. Baha degýär diýip pikir edýän men-ä. Men bu zatlaryň bahasyny bilemok-da, ondan ýöne polibom degýändir baha. Şöyle görel. Oý. Ey, oglanlar laýk goýuň ey, ýaman kyn muň üstüne münmek. Bir elle. A, paket içi. Lýugy nirde kamyň o? Bir ýerde ýaň monitor bar diýdi içinde. Bilemok da. Niresinde monitor bar? Ynha şuň ýalak. Muň ýalak format alaryn diýip pikir edemok men. Ýene täzeje zat oglanlar. Kime gerek bolsa 4 gapdaldan alyp görkezeýin size. Ana eýesiniň nomerjigam dur. Bärde generator bar ekeni, bilemok kime gerek bolsa. Aňarda KAMAZ dur, ha KAMAZ-am alaýarys-la. KAMAZ-am spes tehnika degişlidir-de. Bu 2002 diýýär ýyly. Baha-da 30 müň dollar diýdi. Bu da Bize hemmesine buldozer diýip ýörüs, onuň asly pogruzçik dämi bu ýa bu buldozermi? Has gowy düşünýänler ýazyň. Eýesiniň nomerini goýaýyn size häzir. Bu uje daş oňarylypdyr, kraskalar sepilip. Bärleriniň aýagy-da erbet däl. Daşa kraskalanypdyr. Bildirýär bärden kraskalanmagy. Ýokarsyna galaýynmy? Opa. Ana, içi. Goý, uzyn o men o bir gapdaljygyna zat etsem. Bolýar. Şeýdip çyk. Görüşdireli oglanlar. Kurgawoý obzorjygam edeýin men size. Daýhan oglanlar, howluny gaty görüp ýazdyňyz. Bir 3-4 sanyny çekeňok diýip. Muna siz üçin ýörite. Şuň ýaly zat tapdym. Ýyl 2003, baha 17,5 müň dollar. Wekil bazaryň çatrygynda naboý döwülipdir. Eýesiniň nomerini hem aşakdan goýjak. Jaňlaşyp görüň. Daşa kraskalapdyr muň. Ana ady edil men bu zat barada düşünýän däldim, şonuň üçin size ýöne görkezeýin daşyndan. Ana. Daş ýöne kraskalanypdyr, kraska urlandyr şuňa. Şeýle zat. Yzynda muň ýaly näme diýilýär? Kowuş, näme diýilýär şoňa? Kowşuk diýilýärmi, kruşka diýilýärmi? Şo zat. Ana şeýleräk oglanlar. Häzir aňyrlarda-da bar, aňyrlaryny hem görüşdireris. 86-njy ýylyňky diýdi. Bir tigirleri pesräk. Goşa rama diýýär, ýa iki rama diýdim, şoňa bir zat düşünýänler ýazyň. Baha 5200 dollar. Eýleriniň nomerini. Özüňiz jaňlaşyp görüň. Tigirler pesräk diýdi, bir tigir pes diýdim, näme mä görüşde o tigir öýdýän. Tigirler näçe alşa, tigirler bar muň esseje baha bardyr ha. Şuň ýaly çyk bärde dur. Öýde ýene bir KAMAZ-ym bar diýýär. Oň sostoýaniýasy mundan gowy, ýöne ol 6,5 diýdim, 7000 dollar diýipdi oňa. Erbet däl. Maşyn. Ha? Edil daşyndan ha. Men bärlerine düşünýäňizmi oglanlar? Akkumulýator ýok diýdi, akkumulýator aýrylyp goýlar. Şuňa zat. Gazanç üçin gaty gowy zat da. Şular ýöne gowy henaý täzeje. Şuňa açyk ekskawatorlar 3 sany. Ikisi uly, aňyrky kiçi 100 müň dollardan diýýär-de. Ýöne aňyrkyň bahasy uje bärräk bolar. Pylança sagat işlän diýip aýtdy-ow, bärde işlemedik, aňyrda işläp gelen. Ana şuny alçyk. Kime gerek bolsa, ana bu kiçiräkdir. Aňyrky ikisi uly. Ana şuny alçyk. Ekskavatorlar. Edil içine häzir göreris. Mana içine. Abatça da adam meňzeýär ýöne. Edil men kän düşünemok. Bärde abat. Betona mişalka karoçi zat diýerler. Katok diýerler, näme bir zat diýerler. Garýançy, beton garýançy. 2014-nji ýylyňky 25 müň dollar diýýär. Aýnasy döwlüpdir, ýöne aýnasyny goýup berýän diýýär şoň içinde. Üç ýarym kub diýdi öýdýän şuňa bar ýalňyşmasam. Içine beýle häzir göreli. Şeýdip. Hiç zat kellämde gaçasy ýokly. Şuň ýaly içi. Maşyn alaňda şuň ýaly zat alyp işletseň gowy pul bar. Stroýkada. Aýak aldygyna pul gidýär şu wagt diňe pul gazanmaly. Eýesiniň nomerini goýjak, ýa başga-da spes tehnikalar bar eken. Galdyrýan zawodyň içindäkiler üçin. 21 ýyly 9000 dollar bahasy, iki sany bar. Şu ýanky Mişalka, o taýda pogruzka hemmesiniň eýesi şol bir adamdyr. Nomerini goýaýyn. Ana şuň ýalyçyk maglumat. Mana gördüňizmi? Skor. Näme zatlaryny öze düşünemzok, şoň üçin arkasyndan hem görkezäýin size. Ana. Gül ýalyk zat. Kime gerek bolsa jaň ediň. 20 müň dollar diýä, 50-lik, ýylam 2010. Şuň ýalyk pogruzçik Hytaýla koýdýan bu da ýalňyşmasam. Bärlerine serediň. Bunlar çykady. Eýsiniň nomerini galanam özüňiz soraň. Näme zat bolsa. Ynançyk dur bärde, stoýankada dur ekende. Hepsi koýupdyrlar. Bärçine bir zada degipdir, näme swarkalapdyrlarmy. Obşam gowy zat. Işlemek üçin. Tigirlerini zadyny çalyşmalymy, çalyşmaly dälmi, oňa da düşünemok men. Gyrara çapylypdyr welin. Bilemok-da. Tigirleri hem gymmatdyr muň. 20 müň dollar ýöne baha amatly. Edil muň ýaly zat üçin. Az hapadyr. Bärde spes tehnika hapa bolsa-da çekýäs. Sebäbi spes tehnika hapa bolmaly bu damy işlemeli. 2014 diýýär maz 20 müň dollar bu da. Ana içi şuňňalyk. Maşyny up. Galýançaň. Şuňňalyk içi bar. Kabina ýok ýatylýan. Güläýmäň-aý. Men bilýän, düşünýän däl muňa zatlara. Ýapylandyrlar. Şeýleräk. Bärini çekeýin size. Motor. Firmaň keni. Daşyndan sostoýaniýasy normalny zady bildi. Galanynam bilemok da o. Has gowy düşünýänler ýazyň siz. Krugowoý obzoram edelim bularam. Boçka ullakan. Bärde Forlandam bar eken oglanlar. O taýda-da bar Forlandlar. Hä, Forlandlaram sorarys. Bakalım näçekä. Kondisionerli 2015 8,5 diýýär. Ana şuňňalyk içi. Başga-da Forlandlar bar, no primerno Forlandlaryň bahasy-da şol. Maksimum 10 müň dollardyr-da şuňa yzyna zat daşamak üçin. Elbetde, gowy zat. Katok. Eýesiniň nomeri ana. Özüňiz jaň edip göräýiň. Men-ä jaň etdim, açmady, bahasyny zany bilemok. I maglumatam bilemok bu barada. Men şeýle size bir krugowy obzorjyk edeýin. Siziň özüňiz göräýersiňiz soň. Şuňňalçyk zat. Bobik. Dişläýme ýöne bam. Ha, şuňňalçyk. O, öýe gideýin seni. E, bulaň var ya daşyna bäri çyzyk eýle beýle zat diýip oturjakkan sebäbi bu tehnika da ho. Onuň daş çyzyk zat bolanyndan ogram da. Bileňmi? Daş çyzyk bolsa bolup geçsin. Şundan çykadyna. İçine häzir galyp göreýin içine. Näme edip bolarka? İçine şundan ýalak görkezäýin size. Görünýär. Habarlaşaýyň ene. Oglanlar biz Mardakylary uje görüp bolduk. Başda wideoda aýdyşym ýaly, indi Baýramalyda Merw obada bar ekeni. 3 sany bir tehnika diýdi, häzir şoňa barýas häzir. Eýesine jaň etjek. I göni bärden aňryk. Hökman surata laýk goýuň, kommentariý ýazyň, paýlaşyň wideolary. Siz üçin starats edýän biz. 2014 diýýär. Biri öýünde dur. 2013 bu ýöne. Eýesiniň nomerini goýjak, soň bahany düşünsäýersiňiz-de. Işläp duran hemmesi. Bir pagurşik Baýramalla 2011 iň arzany ne şuň zapçasy arzany şu 18 müň dollar diýýär. Ylalaşyp berýän diýýär. Hany eýesiniň nomeri. Oglanlar. Özüňiz habarlaşýaňyz. Nasıl açyk sostoýaniýada. Model näme, ol näme, bul näme soramaň o men bilýän däldim. Ana şuny açyk. Ramerstakyny görüp, indi muny görüp otyrys. Siz üçin obalarda aýlandyk da. Ine oglanlar şuň ýaly wideo boldy. Göwnüňize ýarar diýip pikir edýän. Merwada bardyk, obada oba maşyny saldyk, guma, palçyga düşünýäňiz siz üçin hemme zat. Laýk, kommentariý bilen goldap bilersiňiz we öz pikirleriňizi hökman ýazyň, öz ideýalaryňyzam ýazyň. Başga nähili wideo çekeliň, nähili wideo size gyzykly bolar hökman suratda. Diňe maşyn dälde birazjyk zat goşuşdyralyň, ojuk-bujuk zatlar. Has interesny kanal bolar ýaly. Hökman suratda agza boluň, reski 100 müňe ýeteliň, dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Wideo göwnüňize ýarar diýip pikir edýän. Iň esasy janyňyz sag bolsun we aňzat bolar.